Lewapda bankomat nowatları saklanyp galýar. Lewapda noýabr aýy üçin zähmet taklary tölenip başlandy. Dekabryň aýlygyny 15-nji dekabra çenli tölemek gödegine tutulýar. Aýlyk tölew işlerini täze ýyl bayramyna çenli dogly tamamlamak planlaşdyrylýar. Şol bir wagtda şu günler Sewitde döwlete paýta tapşyran daýhanlar bilen hasaplaşyk işleri geçirilýär. Bu aralykda bankomatlaryň öňüne uly nowatlar emele gelýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Habarçymyza görä, etraplaryň bankomatlaryna nowata garaşýan adamlaryň sany käbir etraplarda müňlerçe adamlary geçýär. Galy berse-de yerli ýaşaýjylar bankomatlardan pul nowatlaşdyrmak üçin bir hepde töweregi öňünden nowata ýazylmaly bolýarlar. Noýabr aýynyň aýlyk haky geçip başlady. Dekabryň aýlygyny hem 15-nji dekabra çenli dogly tölemeli diýerler. Täze ýyl aýlyk haklaryny dogly tölemek üçin işler alınıp barylýar. Daýhanlara hem paýta üçin girdeji төлewleri amala aşyrylýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berdi. Onuň maglumatlaryna görä hususan welaýatyň Halaç we Saýed etraplaryna ýerleşen bankomatlaryň öňüne has uly nowatlar emele gelýär. Noýabr aýlyk hakynyň tölenilmegi dekabrň aýlyk haklarynyň öňünden geçirilmegi we daýhanlar bilen hasaplaşyk işleriniň ýygyjamlaşmagy bilen onsuz hem köp adamly bankomatlary has köp agrym düşýär. Müňlerçe adam bankomatlarda nowata ýazylýar. Bir hepdede zordan nowat getýär diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Saýed we Halaç etraplaryna bankomatlardan pul nowatlaşdyrmak nowatlary oba gezekleşdirilýär. Bir gün bir obanyň ýaşaýjylaryny pul nowatlaşdyrmagy ruhsat berilse, beýleki gün beýleki bir obanyň ýaşaýjylary bankomatlardan pul nowatlaşdyryp bilýär. Bir gezekde nowatlaşdyryp bolýan puluň meçberi 800 manat tökmüne çäklendirilýär. Puluň galan meçberini nowatlaşdyrmak üçin ýene 15-20 gün töweregi garaşmaly bolar diýip bir oba ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Sebäbi 800 manat alan soň bank kartynyň şol güniň dowamyna başga pul alyp bolmaýar. Ertesi gün pul nowatlaşdyrmak nowaty başga oba geçirilýär. Galan puluny ertesi gün hem alyp bolmaýar diýip oba ýaşaýjysy sözüniň üstüne getirdi. Onuň sözlerine görä pul nowatlaşdyrmak üçin nowata garaşan daýhanlar pullaryny dolu nowatlaşdyryp bilmedik daýhanlara öz obalaryny innik gezek nowat ýeteni pul nowatlaşdyrmagy maslahat berýär. Pullaryny dolu nowatlaşdyryp bilmedik daýhan ýüzüni aşağı sarlap gidýär diýip habarçy aýtdy. Noýabr we dekabr aýlyklary bilen bir hatarda Sewitde daýhanlar bilen paýta üçin hasaplaşyk işleri hem alınıp barylýar. Habarçymyza görä öz etrawyny pul nowatlaşdyrmak synaşygy netije bermedik yerli ýaşaýjylar şol bir maksat bilen şähere gatnap başlaýar. Daýhanlar pul nowatlaşdyrmak üçin bir gün öňünden şähere baryp nowata ýazylýar. Etraplardan şähere süýşen jemenne habarçymyza görä şäher bankomatlaryny hem uly nowatlaryň emele gelmegine getirýär. Nowaty durýan daýhanlaryň köpsine bankomatdaky pul ýetmeýär. Olaryň käbiri ýene-de obalaryny pulsuz gaýdýar diýip şäher ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýüzlerce kilometr ýol söküp etraplardan şäherlere barýan daýhanlar ýene-de ýüzlerce kilometr ýol söküp ýyllaryna obalaryna gaýdýar. Barabam ýene etraplardaky daýhan banklary nowaty ýazylýar. Banklarda da şol öňkü düzgün daňdan baryp nowaty durmaly. Ýetde pul goýberilip başlaýar. 8 çenli pul gutarýar diýip bir etrap ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümeti bankomatlaryň öňüne emele gelýän uly nowatlar barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýär. Yerli banklar nowatlaryň sebäpleri barada düşündiriş bermeýär.